Onsoň şu Allah Taala meni sen üçin iberipdir, musulman dogan muhtelif ahkamat nazil edipdir. Şoň biri näme? Beş wagt namaz. Ertir namaz gelip ýakaňdan tutar. Ertir kyýamat güni şu biziň amallarymyz ynsan suratynda Allah Taalanyň erade eden mahluk suratynda gelip biziň öňümizde bar ahim hazır boljaklar. Gabyrda şolar hazır boljaklar. Başga bir şekil suratda. Ertir namaz gelip ýakaňdan tutar. Näme diýip sen gün dogurdyň üstüňe? Näme diýip meni okymadyň? Öýlän namaz aýdar meni unudar. Ikindini goýgan hunaba ýuwdar. Jähennemiler ýanjaklar, iriň, çirik, peşew, dehret akjak, ol-okon akar boljak. Ikindini goýan adamlar dünýäň işine meşgul bolup, şondan möjekler diýip. Ikindini goýgan hunaba ýuwdar, ondan geçermäge habardar boluň. Namaz şam telmuryp, şeýle bakjak diýip. Namaz şam telmuryp ýüzüňe bakar. Ýassyny terk etseň dowzahda ýakar, salat tarawyh arkaňdan kakar, ondan geçermäge habardar bol. Tarawa namaz erkek hediýe sünneti muakkede. Erkekler mesjitde, zenanlar öýde, şony hetmin hetmin okymaly. Magtymguly aýdar, ne ajap işler diýe. Namazyň ähmiýetini aýtdy. Magtymguly aýdar, ne ajap işler, binamaz bendeler behişde ne işler diýe. Binamaz bendeler behiştde ne işlär? Namaz hana muýesserdir behiştler, bendeler behiştden umydwar boluň. Otam şu taýda musulman dogan, namaz es-salat amudud-din, namaz diniň tütüni. Men akamaha akamed-din. Her kim şu namazy gawy suratynda ýerine ýetirdimi, şu namazyň bereketine dini şoň dikeljek. Başdaky ejzaýy din Sütüniň üstüne bina boljak dini günbe-gün kamyllanyp gitjek. Din özi kamyl, şol adam wujudynda kamyllanyp gitjek. We men hedemeha ýok, şu namaz zaýlansa, pes näme boljak? Günbe-gün hem namaz zaýlansa, başdaky amallar hem zaýlanjak musulmanlar. Otam şu taýdan namazy dogrulanmaklyga zähmet çekmeli. Namazyň ähmiýeti nagadar göňde. Nagadar göňde bolsa Magtymguly aýdýar, Magtymguly aýdar ne ajap işler, binamaz bendeler behiştden işler diýip. Ýagny binamaza näme diýdigi? Behişt ýok diýip aýtdy Hudaý saklasyn.